Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Täjikistanyň ýük ulagy eýleri Türkmenistanyň territoriýasyndaky tranzit gadagançylygy zerarly maddi ziýan çekerler. Şol wagtda Türkmenistan 2 hepdeden gowrak wagt bäri dowam etdirýän gadagançylygynyň sebäplerini düşündirmekden saklanýar. Türkmenistanyň territoriýasynda häzirki wagtda Täjikistana ýük alyp barýan 40 çemmesi uly ýük ulagy we 100 sany demir ýol wagony galýar. Bu arada 20 fevralda Täjikistanyň transport ministrliginiň halkara gatnaşyklar bölüminiň müdiri Farida Yakubowa Azatlyk Radiosyna aýtdy. Tahmini saat medonemu kasar diyor vagon. Bizim maglumatymyza görä Türkmenistanyň territoriýasynda 40-dan gowrak agyr ýük ulagy we 100 demir ýol wagony galýar diýip Yakubow aýtdy. Täjik resmiýetiniň sözlerine görä Täjikistan Türkmenistandan henide çenli düşündürüş alyp bilmendir. On masalas boğazıma bayagon sababasam magustan. Biz öz ýüklerimizin böwetlenmeginiň sebäplerini şuça kaçenli bilmeýäris. Biz Daşary işleri ministrligi bilen bilelikde Türkmenistana ýüz tuttuk. Emma henize çenli jogap alyp bilmedik diýip Yakubow aýtdy. Täjikistanyň ýük taşyjylary Türkmenistanyň üstünden geçmek gadagançylygy bilen fevral aýynyň başynda ýüzböýdi boldular. Täjikistana ýük alyp barýan awtologlaryň onlarçasy Türkmenistanyň serhedinden geçip bilmän Eýran tarapynda jemlendiler. Türkmenistanyň demir ýol stansiýalarynda 108 sany demir ýol wagony toktap kaldy. Häzirki wagtda serhetde galýan ulaglaryň eýleri maddi ziýan çekerler. Ulag eýleri serhetde göz öňünde tutulan wagtdan has köp galmagyň belli bir tölegi talap edýänligini aýdarlar. 15 günlük möhlet berýärler. Şol wagtda geçip gitmeseň jerime tölemeli. Her ulagdan günde $20, ýene $10 ulag sürüjülerden. Bu $30 çemeti üstesine biz sürüjüleriň iými düşen çykdyjylaryny hem öpçün edýäris diýip 20 fevralda Global Plus adly transport şirketiniň eýesi Parviz Şaripow Azatlyk Radiosyna aýtdy. Onun sözlerine görä häzirki wagtda Täjikistana ýük alyp barýan 100 çemmesi awtology Eýran Türkmen serhedindäki Sarax geçirgesinde galýar, ýene de 40-45 sany ýük ulagy Maşatdaky Vijan postunda saklanýar. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Efirde Maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda zenan sürüjüleriň gollary baglanýar. Garamtyl renkli ulaglar boýunça gadagançylyk güýçlenýär. Aşgabatda gara we garamtyl renkli ulaglara garşy göreş täzeden güýçlenýär. Häkimetler ulaglaryň ak reňke boýadylmagyny talap edýär. Hatda kümüşde o reňkede boýatmaga ruhsat berilmeýär. Hökman ak bolmaly diýip Azatlyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Onun maglumatlaryna görä häkimetler garamtyl renkli ulag eýleriniň sürüjülük şahadatnamalaryny ellerinden alýar. Tä ulaglar ak reňke boýadylýança olaryň şahadatnamalary ýygyna berilmeýär diýip habar çaýdýar. Polisiýanyň ýol güdüçülük gullugynyň işgärleri kimdir birine beren gurrunlaryny ak jip ulagly bir aýal maşgalanyň piýada ýolguçyny kakyp gaçyp gidenligini öňe sürýär diýip habarçy ýerli ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyar. Polisiýanyň ýol güdüçülük gullugynyň çoğunluğunda ýerleşýän edarasy sürüjülük şahadatnamasyny ellerinden aldyran aýal maşgalalardan doldy diýip Aşgabatly Zenan Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Aşgabatly beýleki bir ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna beren gurrunyny hususy eýetçiligine garamtyl renkli ulag bolan sürüjüleriň köpüsiniň ulagly köçä çykmagy ýaýdanýanyny aýdýar. Köpler öz islegleri bilen ulaglaryny awtodrolgalarda park edip saklaýar, köçä çykmaýar diýip habarçy belleýär. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatda ikinci habarçysy gara we garamtyl renkli ulaglar boýunça gadagançylygyň güýçlenýändigini tasdiklaýar. Soňky 2 hepdeniň dowamyny awtoinspektorlar goýy renkli ulaglary saklap sürüjülere duýduruş berýärler diýip habar çaýdýar. Ol hususy eýetçiligini awtoulag bolan aýal gyzlary awtoinspektorlaryň ırsaraýanlygyny belleýär. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Efirde Maksat Ataev bilen habarlar gündeligi.
Aşgabatda alkogolly içkiler dukanlarda 10 bilen 20 aralygyna satylyp başlandy. Aşgabatyň dukanlaryna alkogolly içkiler ýerden sagat 10 bilen akşam sagat 8 aralygyna satylyp başlandy. Bu barada Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine görä Aşgabatyň ýeri sowda merkezleri mundan bir aý töweregi wagt ozul. Akşam sagat 8-den soň alkogolly içki satmagy gadagan edipdir. Ýöne biziň goloýymyzdaky dukanyny mudama satardylar. Ol döwlet dukanyna şuun barsam alkogolly içkileriň akşam sagat 8-den soň satylmagynyň gadagan edilendigini aýtdylar diýip habar çaýdýar. 2018-nji ýylyň dekabr aýynyň başynda Türkmenistanyň alkogolyň ziýanly täsiriniň öňüni almak hakynda kanun kabul edildi. Bu dokumentde alkogolyň öndürilmeginiň dolanşygynyň çäklendirilmegi, mahawatynyň düzgünleşdirilmegi ýaly çäreleriň toplumy kesgitlenýär. Şeýle-de bu kanuny alkogol önümleriniň sowdasynyň kassa aparatyna hem tölew terminalyna eýe bolan ýürütüleşdirilen sowda nokatlaryna, şeýle-de restoranlarda, barlarda we kafelerde amala aşyrylmagy, alkogolyň sowdasynyň diňe iş günlerinde ýerden sagat 10-dan akşam sagat 8 aralygyna edilmegi göz tutulýar. 21 ýaşyna ýetmedikleri alkogol satmak gadagan edilýär. Şeýle-de bu kanun ýurtda alkogol içkilerini otlularda, uçurlarda, ýolagçy gämilerine we sport tesgalaryna satmagy düýbünden gadagan edýär. Media maglumatlaryna görä şu ýylyň başyna güýje giren bu kanun tapgyrlygyny amala aşyrylýar. Kanuny görä alkogol önümleriniň diňç günlerine satylmagynyň gadagançylygynyň 2021-nji ýylda güýje girmegine garaşlýar. Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysynyň soňky iýeren maglumatyna döwlet dukanynyň alkogolyň sowdasynyň hepde soňlaryna bes edilmeýändigini habar berdi. Türkmenistanyň paýtagtynda alkogol önümleriniň sowdasy geçen ýylyň dowamyna bir näçe gezek togsadylypdy. 2018-nji ýylyň tomsyna Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatda alkogol satýan sowda nokatlarynyň köpçülikliğin ýapylandygyny habar beripdi. Türkmen hökümeti ýylan tarasyna sagdyn durmuş ýörelgelerini ornaşdyrmak maksady bilen 2018-nji ýylyň iýul aýynyň başynda dörli döwlet maksatnamalaryny kabul etdi. Şolaryň hatyryna adam ömrüniň ortaça dowamlylygyny artdyrmak maksady bilen milli strategiýa, alkogolly içkileriň ziýanly täsiriniň öňüni almak üçin hemde ýylatyň psihiki saglygyny goramak boýunça aýry başga milli maksatnamalary kabul etdi. Bularyň ählisini 2018-2025-nji ýyllar aralygyna berja etmek göz tutulýanlygy habar berilipdi. Ýöne yerli finçiler kabul edilýän şeýle maksatnamalaryň iş ýüzünde netijeligine şüpheli garaýarlar. Türkmenistanda sagdyn durmuş ýörelgileriniň wagdyna döwlet derejesinde üns berilýär. Türkmenistandan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.